Ses gelýär. Gowulaý, PK-my? Şu wagt açdym-a men, o sen daýaw öýdýän, o arkaýyn göni ugratdyň-laý salam zelik bermäni. Men ugratjagyňy bilýän, ugratsaň men çetim bilen gürleşjek bolýan-da. Wiý, Ýok, biziň biz dinimiz gürleşmek. bar. Sen çet, çet bilen gürleşmek üçin geldiňmi ýa meň bilen gürleşmek üçin geldiňmi? Bolýar, gowumy ýagdaýlaryňyz, janyňyz sagmy? Bu sene hoş Gowy, geldiň. nire, nireli, näçinji ýyl? Ärsarymy? Ýok, Ärsary bilen düşünýän, nireli? Ärsary düşünýän bolsaň, Ärsary nirde bolýar? Lebapda. Ha, Lebaply. Lebaply, Lebabyň niresinden Çärjewdenmi? Şu wagt nirde? Hoş geldiň Oraz. Şu Çärjewde internet gowy işleýär. Hoş geldiňiz millet gowumy ýagdaýlaryňyz hemmä salam. Näl jezaly oýnaýarsyň doganjygym boýnuňdaky originalmy? Berýän soragyň näme? Ýo boýnuňdaky Islam. Sen tanaýaňmy meni? Salam atyp bir aýda efirde. Sülür. Bolýa bol jezalydyr utursaň boýnuňdakyny üzýäň original bolsa üzdürjek ýaly bolýan gynanýan. Sen 70 k alaý. Nähili sorag berýär? Sorag berýär düşünemok. Menem boýnuňda zat ýa. Men seni utsam, seret, men seni utsam, Hawa. Yslam, erbet jeza bererin. Mesele-de, mesele-de! Utjagym bilýän ýöne seni. Dört gül, çet, dört gül. Dört gül arkadaşlar, dört gül. Hä, sola aýdyň, açdym. Sola nirde? Efirdemi ýa? Çet, men, men utup bilmersiň. Alyhan, spasibo, Tony Sterk. Çet. 2x-da. Men men 70 galsam saňa ýene birini podarka etýän şonda. Mesele. Sag bol, bereket bersin. Öňe gyzylçyň ogly diýip tanaýas seni. Goý. Sen öň türkdediňmi? Ýo. Dogry. Ha bärdediňmi? Şeýt 2x. 2x hoş geldiňiz, hoş geldiňiz, hoş geldiňiz, hoş geldiňiz, hoş geldiňiz. Hemmä salam. Şeýt iki gaty, iki gaty, iki gaty, iki gaty. Ana alaýyn da muny, opşy. Hakyky. Evet, 2x adam ýok ara men. No, sen wapşe menden hem pes öýtýän. Men özüme pes diýsem. Hmm. Pes pes. Ay bolýa. Sol efirden gördü. Cezalym şu wagt ikimiz cezasyzmy? Ben çet e, bilemok-da men asly kän jezala giremok, girsemem ýeňil jeza girýän, ýöne soňky döwre jeza edemok. Bolýa elimi ogşaýaň utulsaň. Sen utulsaň men sen meň elimi ogşarsyň, bom? Bolýa erkek ýaly. Bolýamy? Ali ýüregi ýyk geldiňmi? Nä ters ýaman bir hili gürleýäňmi? Yslam. Şeýdip. Erbet. O men özüme uwerin da, bilemmi sen uwerin näme özüňe? Men utjagym bilýän. Şeýle näme diýýän? Azat. Şuňa diýmäne-de bir hili Men erbet zat diýem, erbet zat diýemok saňa. Jezalym diýen el ogşalym boldy. O taýda diýme bir hili görer ýaly sen maňa ne erbet bir zat diýjek bolýaň. Men saňa erbet zat diýemok. Ýok, erbet. Men erbet zat diýjek bolamok. Meň diýen zadym, mož sen erbede çekip bilersiň. Ýok, ba, näme diýseň mesele ýok, ýöne men özüm Seret. utjagym bilýän sen. Jezaly jezaly oýnamaly, ýöne winden gid utuşmakdan gideli. Kim üç bir, iki bir. Ýok, win mesele däl. Aýa men garaşyp otyr da bir sola garaşyp otyr, şoňa barma şondan da. Ha. Hmm. Evet 40 sekund 40 sekund. Ay bolýar. Pusumuz etmeseler bolýar. Geliniz arkadaşlar. Solo rugsat berenok, çeýe rugsat berenok. Nirede efirde ama? Aç diýip, aç diýip sana diýen bolma. Bilemok dagy. Sandyk goýýaň adam köpelýär sandyk adamam ýok. Efir aç-da efir. Evet, bir sekund. Aha. Huu! Ana utjak ekeniň a oýnan bolsaň. Ömürjeň bolsun seri. Ay Ben be. utjagym bilýän ýöne. Ey, alsa da pus edip alar. Açyk açyk oýnap Serdarda 10 sany Serdar geldi aly bilmeýän men gol. Prosta men atmansaň men atma diýip otyryn. 10 sany Atdyr Serdar. da ne üçin atdyraň o? E, pusol erkeklikmi soňky sekund men bulu arkaýyn boldum boş diýip. Bolýa bol bir nol gel üç gel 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 Serdar.